Gör Selvi Niyaz. Taliplik yıllarının 3 yıl tamam oldu. Sen her sapar goýan bolup ýüregim gowsunyp gidýär. Goýa sen obada kimdir bir göňüň tap menden aýra salajak ýaly. Tahirjan, sen menden hatirjemmi? Men sana köňül berdim. Inni men senden başga hiç bir taýry öz toruna salyp bilmez. Wagt Selvi Niyaz. Durlar saçýan dillerine dönüýün. Senden tamamam şeýlede. Sen owa gydy. Men şäher oglany. Goý Iqbal ikimiziň hem ýazgydymy bize ýazan bolsun. Ajaýyp pursatlar. Onnoda senin bilen baglanşykly pursatlar görnäýil çalyp geçýär. Goý çalyp geçdim. Biz ýene gaýdyp duşmak üçin aýryşýardak. Dogry aýdýaň Selvi Niyaz. Gaderli ýolagçylar, Aşgabat garam daşagy ýolagçy otlusyna uğramagyna 5 minut galy. Otla bilmeňňe haýyş edýär. Gaderli ýolagçylar, Aşgabat garam daşagy ýolagçy otlusyna uğramagyna 5 minut galy. Otla bilmeňňe haýyş edýär. Kim uğradyam? Selvi Niyazy. Senem gitjekmi Emra? Howa yetşeýin. Elimdäki näme? Wi, ýadyndan çykaraýyp durun. Şun Selvi Niyaza gowşursana. Yok, man gowşuram. Hatmy? Ýok, surat. Yok Tahir. Sen menden näçe alysda bolsaň-da, men hakda göwnüme guman getirme. Serek, otly meni senden näçe alyslara ekidip barýar. Ýöne sen maňa şonça da ýakynlaşýan. Hanha, baglaň ýapraklarda diňe sen hakda bışyrdaşýarlar. Elwan tehralardan üýsýän nurana şemalla diňe sen adyňy tutup, Tahir, Tahir diýip gulawma çawuşjakýar. Gör, asmannaky bagtyar guşlar da asmanna görkana gaýşyp, diňe sen hakdaky muhabbet hyýallama meňde erkime goýanoklar. Hanha dağlara ellerini direp ýaşyp barýan ışkana kuýaş da ertirki sen bilen boljak ajaýyp duşluklar wada berip, kalbym içire şuwla saçyp dur. Salam Selvi Niyaz. Salam. Selvi Niyaz. Canım Selvi Niyaz. Sen maňa haçan jogabyny aýtjak. Sen men göwnümiň heýkeli, ýüregimin peýkeri, dilden aýt. Selvi Niyaz. Hemra, men sana bildiren sevgiň jogabyny bir eýem aýtdym. Men seni gowada şökmünde sylaýar. Ýöne men eýem göwün beren ýigdimmi? Beýdimi Selvi Niyaz? Men senden şeýle sözler eşdedim gelýär. Ölseme ýerinki, ölmesem senki.
Yok Kemra, maňa söýgü bildirenim üçin saňa hormat toýýan. Ýöne nädeýin? Men saňa göwün berip bilenmok. Düşünäý telefon ýazjam. Meň adym Hemra. Bizim ikimizin hem adımız destanlarda gabat gelýär ahir. İkimiz süýs biri-birimiz düşünýärler. Yok, men eýem öz pikrimi aýtdym. Menden hiç taýdy gatwyrmy? Tahir, tanış bol. Bu Hemra, owadaşym. Salam. Ya tüys bolaydı. Maňa geregem şu da. Häzir men telefony ýazyp tapaýyn. Salam telefony ýaz. Salam. Näme tanamadyňmy? Men Hemra. Tanadymmy? Sen otla haçan minýärsiň? Näme otlar diňe siz minmeli ahire? Bizem minmeli. Onuň ady dogry. Näetdiň telefony ýaz? Kirlendiňmi? Nämäni? Maňa söýgüými? Hemra, beýdip gyýdyňyny öz ardyň gaçyryp durmasana. Men aýtdym saňa. Men halaşýan ýigdim ma. Onu senem tanaýan. Ol Tahir. Ana inni sen esas meseleň üstünden bardın. Haşgaty sana tahir berdi. O seni halano. Ýöne sen göwnüň ýykyp bileno. Haçan da telefony ýaz oba gidenne şu bukjany oňa gowşurup berdi, paýyş etdi. Oň üçin de Tahiryň halaşýanyny bilen düşen suraty bar. Entegin wagty men marada pikirlen. Hoş. Ah söýgü. Gör, sen beýle öwrümleňe mar ekeni. Inni sen otdyňa ynannym. Söýgü. Sen ýanyp duran ataş bolmadyk bolsaň, gör nijeme aşyklar sen oduňa jigerini daglap ötmezdi. Galmaralym telvin ýadym diýip aýdym aýdanyňdanam hiç zat aňmandyr. Sen näme üçin meni ışgyň şeýle ýowuz hicranyna dözdün? Men saňa söýgünden başga etmişim näme? Göýe seni owada kimdir biri göwnüňi tapyp, menden aýra saljak ýal bolup dur diýen jümleleň gulagymda ýanlanyp durdy. Tahir, sen belki men gyýdyma çağlykdan bäri düşüp ýören Hemra barada bir zatlar eşitdin. Ykbalyň öwrümne bir seret. Sen aýdymlaň, wadalan, pışyrdylan, täsin bir owada öwrülip gulagymda ýanlanyp dur. Hawa Tahirja. Men häzir ýalňy, ýöne aňymy, ýüregimi eýelen sen nurana keşfim, owadan söýgüýüm, meni ýekeje pursodam ýalňyz goýany. Elbetde, maňa bu ýollar sensiz geçmek gaty agyr düşýär.
Selin yazsan dilinme. Howece. Men ejemiň öňünde özümi näçe dogumly görkezjek bolsam-da, sesim ysgynsyz çykdy. Men häzir dünýäni ýaňynyr aglasym gelýär. Ýöne näde baglaja? Kime söýgü hakdaky derdiň aýtja? Talyplyk ýyllarynyň soňky tomus mewsumi näçe agyr bolsa-da geçdi gitdi. Tahir barada göwnümde nähiller inçe tamam intek üzülmänni. Men Tahiryň bolşuny haýsy tarapa ýorjagyny bilmedim. Oň gözlerine teresseňe meni alajaga meňdäno. Suratly wakany ýada salsaňda meni oýnaýana çalmaýdy. Gowsy menen tek oňa gaty bir ýüz bermäýinni. Gör, her günüm ýyla döni Selin ýaz. Ýygyňdan gidi beresim geldi. Tahir, gowsy herimiz öz ýolumyz bilen gidelli. Maňa adar bermesene. Selin sana näme boldy? Öňkülüň ýok. Iýberen suratyň näme? Hay surat. Kemradan iýberen suraty. Men Himradan, indi ýadyma düşdi. Men Jeren bilen suratymy sana Tomus mewsimine küýsen wagtyň sinlarsyň diýip beripdim. Näme üçin ýeke düşen suratyny iýbermäsiň? Sen aýtmadyňmy? Ejem gaty gabanjaňdyr. Ikimiziň süýşýänligimizi biläýse, menden ejem gaty görer diýmediňmi? Diýdim, ýöne Jeren bilen düşen suratyň hükmanmy? Jeren bilen düşen suratymy iýbermemiň sebäbi ejem göwüne zat getirmesin diýdim. Himra da şonu maslahat berdi. Himra? Kim o Jeren? Nireň Jereni? Gumuň Jerenimi? Çölüň Jerenimi? Gumuň kom däl, çölüň kom däl. Şäheriň Jereni. Anha, onuň ödem geldi. Salam Selvinyat.
Selvi Niyaz, sana bir daha bolýar. Burdan keyfin açdylar. Jerenem menin bilen bile gaýtdy. Ýadyndan çykardymmy? Ya sana Jeren marada aýtmadymmy? Şo jeren hiňjigiňmi? Gör, men bolsa bütün Thomas sen marada nähil mümkürlük edip gelipdir. Men hemra aýtdym ha. Jigim Jeren bilen şön suguratymy sana eltip ber diýip. Hemra aýtmadymy? Aýtmady. Başgaça aýtdy. Söýgüde sayralara, ýatlara, dellere inanma. Söýgüde diňe öz ýüregiňe inan. Diňe şonu söýgü seni ýolundan adaşdyrman saklar. Diňe şonu söýgü seni öz bagtyňa, öz usalaňa goşurar.